Ejizleň, güýçsüzleň yrsgaly agzyna gelýär. Yrsgal nesibä bagly, akyla, başarnyga bagly däl. Balyklar sadalygy bilen tanalýar. Ýöne hiç wagt gylçyklaryny sanabermeli hor balyk görüp bilmersiň. Emma mekirligi bilen belli bolsa-da, açlykdan dem porsan tilkiler diýseň köpdür. Bu aýdýanlaryňyz älem-jahanyň gurluşy bile baglanyşyklymy? Hawa. Adamlar baýlygy gowy görýärler. Köp gazandygyça, muny men gazandym, bu meň baýlygym diýýärler. Özleriniň diňe amanat zadyň eýesidigini unudýarlar. Nesip eden baýlygyň baryna özüniňkidir öýdýärler. Ine, esasy zadam şunda. Baýlygyň ýa-ha hakyky eýesi bolarsyň, ýa-da oň guluna öwrülersiň. Berlen zatlara nesibe diýip bilýänler, gazanan zatlaryna öz akyldyr başarnygym arkaly gazandym diýmez. Şeýdip baýlygyň hakyky eýesi bolarlar. Hatda Allaň razylygy üçin öz baýlygyndaky Allaň hakyny gorarlar. Garybyň, ejiziň hakyny bererler. Ýa-da baýlygyň guluna öwrülerler. Baýlyk meňki diýerler. Garybyň, ejiziň hakyny iýerler. Şondan soň ol baýlygymy ýitiräýmäýin ýa-da gutaraýmasyn diýip uzak gije ýatyp bilmez. Aslynda-ha o baýlyk adamyň akylynam, erkinem elinden alýar diýseňiz-le. Harsydünýelik gözüni gapyp, ynsany azdyrýar. Soň bolsa hemişe gorky astynda ýaşadýar. Bolýa düşündim. Sizem çagalaryňyzam gaty kyn günde ýaşaýaňyz. Ýöne näme üçin muny maňa gürrüň berýäňiz? Bu ýagdaýymyzy hiç kime gürrüň bermedik, Hazym aga. Siz obadaşymyz ahyry. Ýagdaýymyza düşünersiňiz. Çagalarymyzyň güni kyn. Gaýrat ediň, kömek etseňiz-dä. Kömek bermek meň başarjak işim däl, Arçyn. Pulam aňsat gazanylanok. Hazym, biz-ä okabilmedik, bisowat galdyk. Ýöne çagalarymyz bir okuwsyz galmasyn. Obamyzyň öz mekdebi bolsun. Allaň razylygy üçin kömek soraýas. Seret, Alla saňa baýlyk beripdir, ýene berer enşalla. O şeýle Hatyja dogan, düşünýän. Meň öz hasabym kesibim bar. Ýöne elimden zat gelenok. Hazym aga, gaýrat ediň, ýagdaýymyza düşüniň. Oýlanyp görüň. Eger kakaňyz bir mahal şu ýere gelip, iş guramadyk bolsa, Belki şu wagt siziňem bizden tapawudyňyz bolmazdy. Belki obamyzda mekdep gurdurmak üçin gapy-gapy aýlanyp ýören biri bolardyňyz. Eý, tükediň takalyňyzy! Hiç hili kömek edip biljek däl. Bes ediň şu obaly gürrüňi. Meni öz günüme goýuň. Gaharlanmaň. Gaýrat ediň, köşeşiň, Hazym aga. Ozal söz berensoň şoň üçin geläýdik-dä. Bolup biler, Arçyn. Pul meňki dämi? Hany baryň, wagtym çäkli. Gyzym! Myhmanlara gapyny görkez. Bolýa başlyk. Ugraň. Bärik geläý. O baýlygyny ýitirip, garyp bolaryn öýdýär. Hazym aga, hasapçy Fahraga jaň edýär, birleşdireýinmi? Birleşdir. Bolýa. Malam, mülkem, Takdyram Allaňky. Baýlygyň hakyky eýesi özüdirin öýdýänler hemişe geljekden gorkup ýaşar. Salam Hazymjan. Hazymjan. Bes et indi, gaty ýadapsyň-a. Bu gün seň doglan günüň ahyry, goý işlemäň indi. Adam 50 ýaşyna ýetensoň doglan gününi belläsi gelenok eken. Diňe gorkýa, bar bolan şol. Gelejegi gaýgy edip, şondan gorkýanlygy üçin düşnüksiz ulumsylyga baş urarlar. Ne rehim-şepagat duýgusy galar, ne-de bir ine-gana ýaşap bilerler. Şeýle ýürek bolsa. Diňleýän. Netijede birehim doň ýürege öwrüler. O nähili goşmaça töleg, Fahri? Şu döwürde iş tapanlaryna şükür etsinler. Aýt olara, bu ýyl hiç hili goşmaça töleg bolmaz. Mundan soň asylam bolmaz. Berekella Hazym, dogrymy aýtsam, olar şeýtmeli. Kimmişler öňýeten senden pul ýonjak bolýar. Haý bolýala, gideli indi. Gijä galmaly ezizim, ýör. Gör nähili gynançly ýagdaý. Kimiň mülkünde kimiň baýlygyna eýe çykýar? Köreken, doglan günüň gutly bolsun! Aýal doganym öýde seň üçin şowhunly üýşmeleň gurady. Menem gijä galmaýyn diýip, sowgat beren ulagym bilen seni almaga geldim. Sag bol gardaş. Gözel öýdemi? Hawa öýde, dabara taýlyk görýär. Ejesi bilen öýi şeýle bir bezedi welin, heý goýaý. Hazyt, Gözel maňa şu gün eje diýdi. Iki aýdan soň eje diýdi, ynanýaňmy? Hehe. Uýamyň aýdyşy ýaly boldy, köreken. Aslynda, Gözel uýama üç aýdan soň eje diýip başlar diýdim, ol ol-a iki aýda diýäýdi. Meni ahyry ejesi ýaly görýänine gaty begendim. Maňlaýyňa ýazylandan gaçyp gutulma ýok. Käte hakykat seň görşüň ýaly bolman biler. Kalbyň özenini Alla biler. Bu gün kakamyň 50 ýaş toýy. Az salymdan myhmanlar geler. Hemem hezillik bolar. Men olara gowy tagamlar taýýarladym. Sowgat barada hiç zat aýtjak däl. Ol garaşylmadyk sowgat bolsun. Wah, ejem göresim gelýär. Käşgä ejemem bolan bolsa bolmaýamy? Gözel gyzym biz geldik. Kakajan hoş geldiň. Men gyzjagazym. Doglan günüň gutly bolsun kakajan. Tunjaý hany bar aýt süýjülik tortuny getirsinler. Duran Sibel, ilki nahar iýeliň. Onsoň garaňky düşsün. Beýdip gündiziň günortany şem üflenermi? Dogry aýdýaň. Garaňky düşsün onda. Aklawjy Hakgy aga gelmedile. Häzir geler. Uzak ýaşa, kakajan! Wiý, duruň, duruň, bir minutjyk duruň. Kaka, garaş, bu taryhy pursady ýazgy edeli. Hany ezizim üfle. Görjegiň gowy bolsun, köreken, doglan günüň gutly bolsun! Sag boluň. Aý, bu ýaşda toý nämä gerek diýsene. Hamala 80 ýaşan ýaly görülýäň. Hä, duruň, saňa sowgadymy getireýin. Sowgadyma haýran galarsyň, köreken. Nämä geregi bar bu zatlaň? Walla çynymy aýdýan, başlyk. Gaharyň geler öýdüp sowgadam almadym, dogry edipsiň. Muňa seret, Hazym. Ohoho, örän gowy. Saňa öýlenenim gowy bolaýypdyr, Sibel. Kakajan. Gyzym. Kaka, kaka men Näme boldy? gorkýan. Çyra näme boldy? Kaka gorkýan, ýykylýan häzir, öňüm görüp bilemok kaka. Gözel gygyrma meni hem gorkuzýaň. Şo ýerde gymyldama, dur. Kaka gorkýan. Gözel köşeş gyzym. Uly gyz bolup garaňkydan gorkýaňmy? Sibel gygyrma. Gorkýa-da näme edeli indi? Köşeş, köşeş. Duran ýeriňden butnama Gözel. Gymyldama. Kakam barýar, kakam. Kaka! Tok kesilipdir. Hernä jany bardyrlar. Ýuwaş, ýuwaş, häzirräk bol. Men sebäpli boldy, men sebäpli. Gözel aglamaň goý, içerik gir. Biz hassahana gidýäs. Menem gitjek. Sen öýde galarsyň. Ýok, menem gitjek. Saňa şu ýerde gal diýýän. Ýöne kakam. Indi kakaň däl-de, meň diýenimi edersiň. Kakaň gowulaşýança şeýle bolar. Ýöne olam gowulaşsa diý. Tunjaý gideli. Betbagtçylykly heläkçilik boldy. Heläkçilik ýazgy dişidir. Hiç bir heläkçilik ýöne ýere bolmaýar. Sebäbi haýyr bilen şer biri-biriniň içinde gizlenendir. Bir aý boldy ene. Kakam henizem hassahanada. Indi ýöräp bilmez diýdiler. Bary menden boldy. Garaňkydan gorkmadyk bolsam, Özüme erk eden bolsam, kakam ýykylmazdy. Özüňi ýazgarma gyzym jan. Pelegiň gerdişi biziň arzuw-islegimize bakanok. Ýöne wagt geçer, hasap döner, hikmet äşgär bolar. Ýamandyr diýenimiz belki ýagşy bolup çykar. Çyndanam şeýle bolup bilermi? Wiý, näme bolman. Durmuş lutfy-keremlerdir, jebri-jepalardan doludyr. Alla adamlary asla kyn günde goýmaz. Sen babatda-da hökman Allaňam etjegi bardyr. Wah, balajygym! Şu heläkçilik tüýs wagtynda boldy. Indi bu gyzyň hossarlygyny saňa bererler. Ýöne Gözel ýene iki aýdan 18 ýaşaýar. Bir zatlar etmek üçin laýyk iki aý galdy. Bu gyzy özümizden daşlaşdyrmaly ýa-da ondan bütinleý dynmagyň ýoluny tapmaly Tunjaý. Her zadyň öz wagty bar dogan jan. Hersi öz nobaty bilen. Salam. Kakam nähili? Nähilidigini hassahana baraňda görersiň. Şu gün çykarýalar. Kakaňy özüň ýykdyň, indi özüňem seredersiň. Sibel dogan, haýyş edýän maňa beýle diýmäň. Eje diý maňa, eje! Näme üçin meň bilen beýle äheňde gürleşýäňiz, ä? Seň ýeriňe bolan bolsa men özüm öldürerdim. Ýa-da şu jelegaýlarda ýeke minudam durmazdym. Utanman kakaň ýanyna barýaň. Nädip ýüzümize seredip bilşiňe haýran. Utançsyzdyr-da. Kakasynyň baýlygyna eýe çykjak gyz-da. Belki bilgeşlin taklän bolsa kim bilýä. Boldy. Sakla logy. Menden hantama zadyňyz näme, hä? Maňa şony aýdyň. Men näme etdim size? Idilje boldy gapyny ýap. Halamasaň ýagdaýyňa seret, düşündiňmi? Mundan beýläk töwerekde köp görünme, düşündiňmi? Men näme diýsem şonam edersiň. Ýap diýýän gapyny Gözel. Hakgy aga, Hazym agaň ýagdaýy öwürlik däl. Oňurga ýüligine zeper ýetirligi sebäpli gürläp bilenok. Ýöremekdenem galmagy ahmal. Esewançy meselesinde bolsa diňe bir adam ýüz tutdy. Şu gün hassahanadan çykjak bolsa esewançy şu gün işe başlamaly bor. Geliň. Salowmaleýkim. Men Salyh Demir. Hoş geldiňiz Salyh. Bizem şu wagt siz barada gürleşip otyrdyk. Hakgy seretmekçi bolýan näsagyňyzyň aklawjysy. Işiň şertleri barada siz bilen özi gürleşer. Salam. Aslynda gürleşip oturan zat ýok. Işiň ýeňil däldigini bilýäňiz. Alyp çykarsyňyz enşalla. Enşalla. Hazym aga şu gün hassahanadan çykýar. Gürläbem, ýöräbem bilenok. Habarym bar. Onda derrew işe başlaň. Ýörüň maşgalasy bilen tanyşdyraýyn. Bolubilýä. Saňa özüm serederin kakajan. Gaýgy etme. Onsoň birki aýdan gutular gidersiň. Ýör han daşaryk çyk. Eşder bolsaň köreken gaty lälik gyzyň bar. Uýamyň durmuşyny zyndana öwürdi. Maňa seret gyzym. Men seň gyzyň däl. Kanun tarapyndan sen entek meň gyzym. Islemeseňem şeýle. Beýdip läliksirän bolup durma. Göreňokmy? Kakaň gynandyrmakdan başga eliňden gelýän zat ýok. Indiden beýle meň rugsadym bolmasa, kakaň görmez Näme üçin beýle bolmaly? O meň kakam. Goý, gülli-gülliňi eşitmäýin. Salyh aga bilen tanyşyň. Hazym aganyň esewançysy bolar. Bolubilýä salam. Salyh agaň ýanyna özüňi hasam mylaýym alyp baryp bilersiň. Seň gaty eý görýän äriň indi oňa ynanylýar. Hany boluň Hazymy şu nälet siňen hassahanadan çykaralyň. Ikinji gatyň aýaguç otagy Hazym aga üçin taýýarlandy. Şo ýere äkidiň. Bolýa. Gideliň. Taýynladyňmy Hakgy? Taýynladym Sibel hanym. Birazjyk gymmat düşdi welin. Hany ber bärik. Duruň Sibel hanym. Seresap boluň. On bäş gün iki wagtyny bir-birden urmaly. Hemmesini bir gezek dursak? Onda biliner. Ýöne az-azdan urulsa. Onda Hazym aga amanadyny biz üçin has howpsuz ýagdaýda tabşyrar. Ýagdaýyňyz nähili, Hazym aga? Erbet däl ýaly-la, Hazym aga, erbet däl. Özüňize agram salmaň. Wagty gelende ähli kişi ähli zada göz ýetirer. Hazym, ýagşymyň ezizim? Gaty gowy, Sibel hanym, gaýgy etmäň. Senden soralanok. Sen häzir şu dermany al-da, Hazym agaň ilkinji sanjymyny et. Bu näme? Ony bilmek size hökman däl. Şertnamany ýatlaň. Onsoňam biynjalyk bolmaň, bu lukmanyň maslahat beren dermany. Näme boldy Hazym aga? Siziň wezipäňize maňsatdy. Bilýän. Şypa ber. Sag boluň. Heý, şu ýaşda ýaş toý nämä gerek diýsene. Hamala 80 ýaşly ýaly gürleýäň. Hä, dur sowgadymy getireýin. Sowgadyma haýran galarsyň, köreken. Başlyk çynym, gaharyň geler men-ä sowgadam almadym. Dogry edipsiň. Bu kim? Men Salyh. Girsem bolarmy? Giriň. Gözel, senden sorajak zadym bar. Kakaň ýanyna näme üçin baraňok? Baryp biljek däl. Sebäbi o men zerarly şu güne düşdi. Oňa heniz sowgadymy gowşuryp ýetişmäkäm maýyp boldy. Nähili ýüz bilen oň ýanyna baraýyn? Sen oň gyzy ahyryn. Ýöne birje sowgadyňam kakaňdan Ýok, gysganýaň. gysganamok. Şu dünýäde gaty seýrek duşýan gül. Doglan güni üçin internet arkaly ýörite getirdipdim. Gaty gowy. Gör nähili owadan. Hany ony kakaňa äkidip bereli-dä. Berip biljek däl. Utanýan. Bereli. Hökman beräýmeli. Sen her gezek ýanyna baraňda kakaň hasam oňatlaşýar. Çynyňmy? Elbetde çynym. Alla gorasyn, sen oň ýerinde bolsaň kakaňam ýanyňa bir gezegem gelmese, hany ýör, gideli. Näme bolýa bu ýerde? Aý, ýöne gürleşip durus. Sen bu ýerde näme işleýäň? Öýüň hanymynyň otagynda gijäň bir wagty näme işiň bar? Näme işlände saňa näme? Ýekeje sekunt Gözel hanym. Sibel hanym dogry aýdýar. Men bu ýere gelmeli däldim. Men derrew gidýän. Gijäňiz rahat bolsun. Maňa seret gyzym. Gözüm sendedir. Ätjek ädim bilip ätgin. Gowsa bir ýer tapyp şu ýerden ýok bol-da git. Ýogsa-da durmuş ikimiz üçinem kyn bor. Şoň üçinem Bolýa, sizem sag boluň. Hakky, tapdyň dämi şo bedroýy? Salyhymy? Eý, ady näme bolsa şo bolsun. Entegä tapamok. Hazymyň operasiýasyny eden lukman bir maslahat berdi. Aý, gaty kellämiz agyrtsa, owara edip kowup goýbereli. Ýok, ýok. Oýny şoň bilen başladyk, şoň bilenem gutararys. Beýdip adam çalşyp dursak üns çekeris. Olam dogry. Resminamalara-da gol çekdiripdiris. Hawa, dogry aýdýaň. Sanjymlary wagtly-wagtynda edýä. Sanjymlar gutaranda Hazymdanam dynarys. Soňam esewançy Salyhdan. O nähili? O gaty aňsat. Gyzyllamyň bir bölegini el torbasyna dykaryn. Azyndan bäş ýyl-a ýatar. Eger öň hiç hili jenaýat etmedik bolsa. Uýam senden gorkaýmaly. Beýle zatlar şeýtanyňam ýadyna düşmezdi. Aklyňa-da, özüňe-de haýran galýan Sibel. Heý, heý! Näme bolýar? A näme bolupmyşyn? Belki aýallygynyň halaýandyryn. Aý näme indi ol dul-a. Sen ony gaty gowy görme. Birden men seni halaman durubermäý. Bolýa-laý. Ýagdaýyňyza serediň-ow. Azim aga güli gaty halady. Goýsana nirden bilýäň? Seň geleniňede gaty begendi. Seret ýylgyrýa. Ýylgyrarmy, şo bir bolşy. Gözlerine bir seret. Gözleriniň içine seret. Bäbenekleriniň ýanaýşyny gör-ä. Çyndanam. Men saňa aýtdym-a. Ony hökman sançmalymy? Hawa, şeý diýdiler. Men seredip durup bilmen, gynanýan. Bolýa. Sen bar daşarda gezelenç et. Bolamsoň özüm çagyraýaryn. Näme üçin beýdýäňiz? Men agtygymy görmäge geldim. Gaýdyp şu öýe gelme diýmedimmi? Nä ýüzüňe gelýäň, hä? Nä ýüzüňe gelýäň? Wah, agtygymy görmäge geldim. Goýber meni. Bes et! Men Gözeli görmäne geldim. O men agtygym Gürleme diýýän saňa! Azar berme neme? Sen goşulma! Çyk daşaryk! Ene! Wah, balam! Ene! Gapyny açyň! Gapyny açyň diýýän! Salyh aga! Salyh aga! Salyh aga! Salyh aga! Dur, Salyh näme aga, boldy? derrew Boşrak ýetişeweri! geldigiňe bar. Gözel näme boldy? Enem geldi. Içerik salanoklar. Gapynam ýapdylar. Bir zada etjek bolýarlar. Kömek et Salyh aga. Hany ýör gaýrat et. Dur dur Gaýrat köşeşen. et gideli. Göreli göreli näme bar? Haýsy otagda? Hany haýsy otagda? Ynha şol otagda içerik salanoklar. Nähili gepe düşmez aýal ekeniň sen, hä? Sibel hanym gaýrat Bu açyň. tentek agtygyňam saňa meňzäp. Sibel hanym. Näme gerek? Haýyş edýän gapyny açyň. Maňa näme etmelidigimi öwreder ýaly sen kim bolupsyň? Çeniňi bil. Heriňizi ýörite iş edinmelimi men? Sibel hanym, Gözel enesinden biynjalyk bolýar. Haýyş edýän, açyň gapyny. Meni diňle. Adyň Salyhmy, nämemi, derrew git-de otagyňa gir. Men habar berýänçämem çykma. Düşnüklimi? Bul aýala bir seretsene, biedep. Dur, Gözel. Sibel hanym, gapyny açmagyňyzy haýyş edýän. Aşak däl. Git diýilýär saňa şu ýerden, git! Näme bolýar-aý? Ene, ene, ene. Gyzym. Ýagdaýlaň gowumy, ene? Ýagşy. Saňa näme etdiler, ene? Sen nähili biedep adam, hä? Näme edýäň sen? Çeniňi bil indi, çeniňi bil, bolýamy? Sibel hanym, gaýrat ediň, köşeşiň. Siz medeniýetli adam bilen gürleşýäniňizi ýatdan çykarmaň. Meseläňizi ýakalaşyp däl-de, düşünişip çözüň. Seň näme işiň, hä? Maşgala meselelerine goşulmaga nädip hetdi edip bilýäň? Ondan men kömek soradym. Şeýlemi asyl? Beýle bolsa indi eneňdenem kömek sora. Onam ýanyňa al-da ugra bar şu öýden. Hut häziriň özünde ugra. Höwes bilen. Salyh aga, Taňry ýalkasyn. Sen oňat adam ekeniň. Gözel gitme. Gitseň gowy bolmaz. Senem işiň bilen bol. Men näme üçin Gözeliň gitmegine päsgel berip bilemok? Sen adamlaň islegini çäklendirip bilmersiň. Ýolbelet ýol görkezer, duýdurar, salgy berer. Ýöne ahyrky netijede bir karara gelmek ygtyýary ynsanlara degişlidir. Ýöne bu göz-görtele zyýanly ahyry. Dünýä synagynda akyl üçin gapy açykdyr. Ýöne ylahy hikmet sebäpli adamyň erki elden alynmaz. Gyzym jan, aglama indi. Seret hä diýmän bu ýerden gideris. Oba gaýdarys. O ýerde hiç kim biziň işimize gatyşmaz. Ikijigimiz asuda, arkaýyn ýaşar ýöreris, balam. Ýöne näme üçin, näme üçin ene hemişe olara üstün çykmaly? Bize kömek etjek ýokmy? Ah, balam. Allajan, sen hemişe biçäreleriň ýanyndasyň. Gözel bendäňe sabyr-takat ber, çydam-gaýrat ber, oňa-da, maňa-da bir çykalga, ýol görkez. Hawa. Giç ýagşy. Men bärde myhman. Gijäň içinde ýolda galdym. Özümem gaty suwsadym. Bir käse suw berip bilmermisiňiz? Bolar, bolar. Häzir getireýin. Hoş geldiňiz. Hoş gördük gyzym. Alyň. Garbanar ýaly zadam alaýynmy? Ýok, taňryýalkasyn. Bereket bersin, o gyz agtygyňmydy? Agtygym. Näme üçin beýle köp aglaýar? Oň hekaýatyny eşider bolsaň, ejesiniň pahyr bolanyna ýyl dolanok. Ýöne kakasy ýaş aýal aldy. Soňam ýokardan gaçyp maýyp boldy. Meň görgüli gyzym aglaman, kim aglasyn onsoň? Berekella! Berekella diýýäňizmi? Hawa, berekella! Şu ýetginjek ýaşynda şonça kynçylyk görse-de, aklyny ýitirmändir. Diýmek, Allaň halan bendesi bolmaly. Belki şeýle bolsun-da. Asla beýle pikir etmändim. Durmuşa hemişe ylahy ölçegde seretjek bolmaly. Şeýle edilende, gorkam bolmaz, ýerliksiz taşlap gitmezlerem. Bolýa onda, sag oturyň. Ýagşy, Alla ýaryňyz bolsun. Gijäňiz rahat. Gyzym. Gyzym, goý aglama indi, besdir. Ertir irden ýola düşeris. Bu hupbatlaň baryndan dynýas. Gideli ene, gideli. Gaýrat et, gideli bu ýerden. Bizar boldum, bizar boldum. Dur, gitme gyzym, dur gyzym. Gitme gyzym, dur. Dur. Dur gyzym. Gitme. Gitme gyzym. Dur, dur gyzym. Näme üçin agtygyňy goýbereňok? Nirä goýbermeýämişim? Goýbereňok. Goýberseň agtygyň ýata tarap giderdi, goýbereňok. Goýberseň başyna nä günleň düşjegini kim bilýär? Gaýyby Alla biler. Alajyny tap-da gyzjagazyň ýoluny aç. Ýöne beýle ýagdaýda bolmaz. Ýagdaýy öwerlik däl, döz gelibilmez. Ýene-de şo bir ýalňyşyňy gaýtalaýaň. Ýol agyram bolsa, geçip bolmazça däl. Menzile ýetmäňem öz bahasy bolmaly ahyry, şeýle dälmi? Dogry aýdýaň welin, sen bu zatlar bilen näme üçin gyzyklanýaň? Ýagşy, salyh perzent diýmek, yzyňda amal depderiň açyk galmagydyr. Dünýeden gaýdansoň yzyňda haýyr depderiň açyk bolsa gowy dälmi? Ine, gyzyklanýanyň sebäbem şol. A, men seni tanaýan öýdýän. Şeýlemi? Nähili tanaýaň meni? Bilemok welin, sen gaty gowy adam bolmaly. Gowyny görmek kalbyňdaky gowulygyň yşygy arkaly bolýandyr. Kynçylyklar, ezýetler kalbyň aýdyňlygyny artdyrýar. Düşündirip bildimmi? Düşündim. Düşündim. Elbetde düşündim. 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 Allajan, ony düýşümde gördüm. Ony gördüm. Allajan, soňuny haýyrly eýle, enşalla. Ertiriň haýyrly bolsun ene. Sen entek geýinmänsiňemi? Gyzym, Gözel. Sen meni gowy görýäň gerek? Waý, bu näme diýdiň boldy ene? Bu dünýede senden başga hiç kimim ýog-a. Maňa ynanýaň. Saňa erbet zat islemejegimem bilýäň. Hawa, bilýän. Onda gidemzok, gyzym. Şu ýerde galýas. Sen o ýere, kakaň ýanyna yzyňa gidersiň. Diýip oturan zadyň näme, ene? Wiý, näme diýenimi özüň eşitdiň-ä, gyzym. Yzyňa gitmeli. Seň ahyryna çenli kakaň ýanynda galyp, şol adamlar bilen görüşmeli. Bu kakaň üçinem, seň üçinem iň dogrusy, balam. Ertiriňiz haýyrly bolsun. Ertiriň haýyr, hoş geldiň. Hoş gördük. Özüme galsa geljek däldim. Kakaň üçin geldiňmi? Hem enem üçin, hemem kakam üçin geldim. Bolubilýä, hoş geldiň. Isleseň ýör kakaň ýanyna baraly. Bu gün oň ýagdaýy nähilikä? Kaka jan men geldim. Ertiriň haýyrly bolsun kakajan bu gün ýagdaýlaň nähili? Men örän oňat. Tasdan seni taşlap gidipdim. Ýöne Salyh aga meni Dur, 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 dur. Salyh aga, kakamyň gülüne seret gaty solupdyr. Ýöne nädip beýle boldy? Düýnem terjedi. Näme üçin beýle bolýar? Näme üçin? Meň durmuşymda iki zat üst-üstüne ugruna däl. Eý Alla! Muň içinde näme barka? Näme üçin ozal aýtmadyň? Nämäni? Maňa urdurýan sanjymlaryňda aw bardygyny. Azim agaň ölümine sebäp bolmagym ahmal eken-ä, näme üçin aýtmadyň? Bilmeli zadymyzy wagty gelende ine senem, menem bilýäs. Bagyşlaň. Ýalňyşypdyryn. Mundan beýläk öz ýoldaşlammy ygtyýaryma goýaryn. Sabyrly borun. Sabyr kem-kemden köp gapyny açýan näzijek açardyr. Alsaň açarsyň, taşlasaň gapylar hemişe ýapyklygyna galar. Salyh aga. Aýt onda men kime has üns bermeli? Salyh aga. Kim bile gürleşýäňiz? Aý öz-özüm bile gürleşýän. Meni aldadyň. Mydama-da aldap ýörsüň, hemişe ýalan sözleýäň. Gözel dur. Seň diýýän zadyň näme, Gözel? Kakam alan günüm solup gitdi, seret gurady. Kakamam ahyry bir gün şeýdip öler gider. Ýok, Gözel. Allaň rugsady bilen o beýle bolmaz. Nähili beýle bolmaz, nähili? Hany gül kakama ýarar diýdiň-ä? Hany kakam oňat bolar diýdiň-ä? Gözel, sen birneme sabyrly bolmaly. Sabyr, sabyr, sabyr. Soň näme? Eý Allam! Mülk seňki, häkimiýet seňki. Mülki isläniňe berip, isläniňdenem alýaň. Ölüden dirini, diridenem öli bar edýäň. Sen isläniňe tükeniksiz yhsanlar eçilýäň. Eý Biribar! Eý Biribar! Elhemdülillah! Eger sabyrly bolsaň gözel, hemme zat öňküsi ýaly oňat bor enşalla. Ýöne Ýöne bu gül solupdy ahyry. Allaň ýanynda bolmajak zat ýokdur. Kaka, kakajan. Kakaň gowulaşar. Allaň rugsady bilen hemme zat gül ýaly bolar. Salyh, bärik gel. Hazym agaň sanjym wagty boldy. Barýan, Sibel hanym, barýan. Ýagdaýlaryňyz nähili, Hazym aga? Sag boluň. Menem oňat, Hazym aga. Men olaň oýnuna düşündim. Gaýgy etmäň, Hazym aga. Mundan beýläk ol iňňeleri urjak däl. Sen bir zad-a diýjek bolýaň. Düşünýän. Ýöne diliň bilen däl, ýüregiň bilen aýtjak boluň. Belki şonda sizi eşderin. Ýüregiňiz bilen, Hazym aga. Ýüregiňiz bilen. Sibel! Näme diýdiňiz, Hazym aga? Sibelmi? Salyh, sanjym wagty boldy. Hany göreli, nähili urýarkaň? Geçdigi gördüm. Hawa, Hazym agaňam güni ýakynlaşýar. E-e, oňatlaşjak gün ýakynlaşýar. Ýene iküç sany sanjym aldygy aýaga galar enşalla. Enşalla. Hany, gideli onda. Olar meň edýän oýnuma ynandylar. Size sanjym edendirin öýdýärler. Siz ýaňy bir zat diýjek bolduňyz, Hazym aga. Sibel diýdiňizmi? Sibeli. Tunjaýy. Diňleme, meni diňle. Bu akmak gyz düýn öýi taşlap gitmedimi näme? Bu ýerde näme işi barka indi? Diýmek gitmändir. Gidesi gelen däldir. Şeýle durmuşy kim taşlap gider diýsene. Elbetde, aklawçy Hakgy. Aklyňa haýran. Ýöne aklawjyny nädip aradan syzjagyňa hiç düşünip bilemok, mähriban uýajygym. Elbetde, başga aklawjyň kömegi bilen, mähriban jigijigim. Şu wagta çenli biziň dogan däldigimizi bilmeýän aňkow aklawjydan aklawçy bolmaz, onam ýoklar. Güm eder. Şu sanjymlar gutaryp, gadyrly körekenimem ýogalansoň. Allah dep etsin, Gözel henizem bärde. Gaýgy etme, mähribanym. Ýewropada bir topar okuw jaýlary bar. Olardan birine okuwa alnandyryn öýdüp, o ýere gider-de hiç ýere alynmanyny bilip, aňk bolup galar. Waý, nähili haýran galdyryjy pikir! Nädip ýadyňa düşdi beýle zatlar? Eger bir adamyň laýyk on ýyllap özüň ýaly söýgülisi bolsa, oň ýaly pikirler kellä gelmez öýtdüňmi, ä? Iki adam munça erbetligi nädip gurnap bilýäkä? Nädip? Alo, polisiýamy? Hany ezizim üfle. Görjeň gowy bolsun köreken, doglan günüň gutly bolsun. Aý sag boluň. Bu ýaşda doglan gün bellemek nämä gerek diýsene. Bäh, bula tüýs bolaýdy. Hamala 80 ýaşan ýaly gürleýäň, hä? Duruň bakaly, men sowgadymy getireýin. Ene meň sowgadyma seret, haýran galarsyň Aý, köreke. nämä gerek bu zatlar. Walla çynym başlyk, gaharyň geler öýdüp men-ä sowgadam almadym. Hawa. Girsem bolarmy? Gel Salyh aga. Meň saňa aýtmaly zatlam bar. Näme boldy? Häzir bu ýere polisiýa geler, Gözel. Polisiýamy? Näme üçin? Bu nämedi? Näme nämedi? Biraz öňe seret. Salyh aga, polisiýa gelýär diýdiň. Polisiýa gelende näme bolmaly? Şu kakaň ýokardan ýykylan ýerimi? Kaka men Gymyldama! Aý! Hany çalt boluň. Näme boldy? Bäş minudymyz ýa bar ýa ýok. Näme üçin bäş minut? Polisiýa gelýär bärik. Polisiýa näme üçin gelýär bärik? Bir gizlin habar aldym. Gaty gizlin bolsa nädip aldyň aklawjy? Elbetde pul bilen. Nädip alanyň bilen işiň bolmasyn. Arz edilipdir. Dessine bir çykalga tapmaly. Onda öň taýýarlan çykalgamyzyň tüýs wagty geldi-dä. O nähili çykalga? Muny özüň düşürdiňmi, Gözel? Hawa, Salyh aga. Ony maňa berip bilermiň? Bererin welin, näme etjek? Ol gaty zerur, Gözel. Gaty zerur. Geliň inspektor, ine şu adam. Salyh Demir senmi? Hawa. Seni tussag alýas. Biz bilen bölüme gitmeli. Näme üçin? Näme üçin bolar öýdýäň? Bizi masgara etdiň, zadymyzy ogurladyň Salyh. Gymmat şaý-seplerimi ogurladyň. Masgara etdiň diýýän meni. Näme? Gözel köşeş, köşeş. Kakaňa gowy seret. Bu bir ýalňyşlyk Gözel. Bu iru-giç äşgär bolar. Sabyrly bol. Elbetde ýalňyşlyk bar, bar. Göwher bilezigimi alypdyr. Ýöne altyn gulakhalkamy tapyp bilmändir. Sebäbi başga otaglarda ýörüpdir-dä. Ýalňyşlyk diýýäni şol inspektor. Hawa, gürrüň ber hany. Ýalňyşlyk goýberýäňiz. Özem gaty uly ýalňyşlyk. Biz hemişe ýalňyşýan ýaly. Şu ýere gelýänleň hemmesem ene süýdünden arassa halal ýaly hamala. Ýöne men çyndanam bigünä. Bigünä bolýan bolsaň munça jenaýaty kim etdi hany aýt. Hany, şu görkezmä mertlerçe gol çek. Etdim diý, senem dyn, bizem dynaly. Meň hiç hili etmişim ýok. Owf. Biraz arakesme edeliň-laý. Aý, Tunjaý, bes et indi. Başym aýlanyp gitdi-le, başym. Içimi it ýyrtýar, näme edeýin? Otur ýeriňde, zat bolmaz. Aklawçy häzir geler-dä. Gürrüň aramyzda galsyn weli, şu aklawjy başarjaň adam, hä? Işini dynandan soň oňa erbet bor. Hany, görübereris. Ilki şu Hazym bilen gyzynyň işini bir bitireli. Gezek aklawça gelende alaç tapylar. Men geldim. Gözeliň uçar petegi taýýar. Ertir irden altyň ýaryna uçmaly. Şony alyp gelsene. Gözel gitmesine gider welin hiç bir okuwa-ha alynmaz. Alaçsyz galar. Gün nädip görjegi öz ukybyna bagly bolar. Amerikadan öz başyny çarap gelmejegi güman ahyry. Gelse-de miras meselesiniň ählisini çözdüm. Bar zat biziň isleýşimiz ýaly bolar. Ýöne iň gowusy, Gözel bizden näçe uzakda bolsa şonça-da gowy bolar. Salyhyň, ýagny şu Kazym agaň esewançysynyň şu öýden zat ogurlany üçin dört-bäş ýyl alsa gerek. Ol işem şeýdip ýapylar. Örän oňat. Indi Kazymyň ýagdaýyna gelsek. Nämem şoň ýagdaýynda? Lukman bilen gürleşdim. Sanjymlaryň ählisi edilmese, garaşylan netijäni bermez diýdi. Käbir sanjymlar edilmändir. Ganyny barlagdan geçirip, şeý diýdi. Onda Hazymy derman bilen öldürip bilemzok-da? Hä, häzir ýok. Bu başa barmady. Eý, şu uzaga çekdi-le şu iş. Onda Hazym ýene bir betbagtçylyga uçrar. Bu üns çekmezmi? Çekip geçsin çekse, bizar boldum indi. Mundan beýläk garaşmaga takatym galmady. Näme bolýar? Ýene näme isleýäňiz? Bu ýerden gitmeli borsuň. Näme üçin? Näme üçin gitmeli? Gitmeli borsuň. Kakaň islegi şeýle. Hakky aga, ýumuş görmeýän haty görkeziň. Şu ýerde kakaň geçen ýyl ýazan haty bar. Gol çekilip, möhür basylyp tassyklanan. Seň okuwyňy Amerikada dowam edip, dolanyp öz watanyňa gaýdyp gelmezligiňi isleýär. Sebäbi seň şereketi boýnuňa alyp üstünlikli dolandyryp biljegiňe ynananok. Muny ýüzüňe aýdyp bilmändir görgüli, ine şeýle hat ýazaýypdyr-da. Ýalan sözleýäň. Ýalan zat aýdamok. Hemmesi şu ýerde ýazylgy. Git-de okap gör. Soňam zatlaňy taýynla-da, irdenem ýok bolup git şu öýden. Hä, seň üçin hasap açyldy. Içi hyryn-dykyn puldan doly hasap depderini saňa Hakgy aga berer. Indi ugra şu ýerden. Hä-häý, nähili oýlanyşykly edilen-ä? Boldy indi. Häzir Hazym agaň şu gün daňa golaý başyna geljek betbagtçylygy barada pikir alşalyň. Seret gardaş, gürrüň beren hekaýatyň bulam-bujar, ugur-derek ýok. Asla beýle däl, inspektor. Näme beýle diýýäň? Aw diýýäň, aklawjy diýýäň, ysmaz adam diýýäň, bir ýazgy bar diýýäň, size-de men habar berdim diýýäň. Hut şeýle. Bu waka meň gözüm bilen serediň. Öýi barlap görüň. Bu işler öňki ýaly aňsat däl. Beýtsem, işden kowarlar meni. Ogryň aýdanyna gidip, öýi ikinji gezek barlapsyň diýiljeginden habaryň barmy? Men ogry däl. Menem samsyk däl, gardaş. Daňdana çenli garaş. Kaza baraňda gürrüň berersiň. Ýöne ol gaty giç bolar. Ondan ir hiç zat edibiljek däl. Seni ýeke oturylýana dykaly. Daňdana çenli gowja pikirlen. Belki gürrüň berer ýaly ýadyňa başga zatlaram düşer. Gideliň. Allajan maňa kömek et. Ertir gaty giç bolmagy ahmal. Eşit sesimi Allajan. Men şu ýerden hökman çykmaly. Daşaryk çyksaň hemme zadyň hötdesinden gelip biljekmi? Indi elimde ýeterlik maglumat bar. Ýagny hemme zadyň içini-daşyny görüpsiň-dä? Hemme zadyň däl. Ýöne şu mesele barada ýeterlik bilýän. Al, iý, ajygansyň. Ýok, men aç däl, sag boluň. Bolýa, şu ýerde goýýan, soň iýersiň. Açary ýatdan çykarypdyryn. Ýok, gulplama. Soň kakyp oýarmaly bolýar. Bolýa, gulplama. Alo, alo. Aýhan, alo, jogap ber-dä. Näme bolýa? Alo. Allajan, kömek et. Gyzyma kömek et. Enejan, şu wagt seň ýanyňa barasym gelýär. Ýöne saňa yzyma gelmejegime söz berdim. Çydaryn diýip söz berdim. Ýanyňa baryp bilmerin. Näme boldy? Näme etjegiňi bileňokmy? Hawa, hümmetiňize, kömegiňize mätäç. Hikmet gaýrat bilen bitewleşende netije hasyl bolar. Men ikarada galdym. Haýsyny saýlajagymy bilemok. Belki, yzyna düşýän ykbalyň beýlekisinem halas eder. Özüň bil, özüň saýla. Hemem Allaň rugsady bilen saýlap alan wezipäňde üstünlik gazan. Ol-a şeýle welin, ýöne nädip? Bä, Gözel haýsy tarapa gitdikä? Enesiniň ýanyna gitmez. Ýok, gitmez. Onda nirä gidip bilerkä? Barara başga ýeri bir barmy? Bar. Barsa ony diňlejek biri bar. Ejesi bar. Ejejan, meni näme üçin taşlap gitdiň ejejan? Ähli zat tersine. Men indi çydap bilemok. Allajan, sen hiç bir bendäňden rehim-şepagatyňy gysganaňok. Maňa kömek et, Allajan. Munça erbetligiň içinde dogry ýol tapmaga kömek et. Salyh aga, bu ýerde näme işläp ýörsüň? Meň bärdeligimi nirden bildiň? Seň ýeriňde bolsam menem şu ýerde bordum, Gözel. Ýeri polisiýa näme? Ýa-da gaçdyňmy? Gaçdym diýsemem bolýa. Bolýa, git indi. Meni öz günüme goý. Men şu ýerde ejemiň ýanynda galjak. Ýeri onsoň kakaň näme? Gaýdyp şol öýe barjak däl. Kakaň kömege mätäç bolsa näme? Oňa nädip kömek edeýin, hä? Saňa şunça zyýan beren adamlaň kakaňa, çäresiz adama näme edip biljeklerini bilýämiň sen? Meň olara güýjüm ýetenok. Bilýän zatlaňy git-de polisiýa gürrüň ber. Ýöne şu wakalaň barynyň subutnamasy sende. Mendemi? Hü-hü. Habar berlen ses ýazgylaryny barlamak baradaky talabyň kabul edildi. Göreli, diýýäniň dogry çykarmyka? Hawa, men habar berdim, inspektor. Wyždansyzlar habar berenimi bilip, menden dynmak üçin torbama şaý-seplerini goýupdyrlar. Muny edenler esewançylyk edýän adamym Hazym aga kast edip öldürýärler. Aýdýan zatlaryň hiç hili delili ýok. Eger ses ýazgylarynda seň sesiň bolmasa, ertir işiň kaza geçireris. Üç ýyldan bäş ýyla çenli oturmaly bolarsyň. Serkerdäm, aýyplanýanyň habar beren ses ýazgysy tapyldy. Tapyldymy? Açan eşdeli. Alo, polisiýamy? Beýkow toplumy, 25-nji belgä adam iberip bilmezmisiňiz? Gaty gyssagly. Serkerdäm, mundan başga-da torbadan çykan şaý-seplerde aýyplanýanyň barmak yzy ýok. Bolýa, ýeterlik. Derrew bir topar taýynlaň, gidýäs. Bolýa, bolýa. Häzir ýokaryk çyk-da, kakaň doglan gününe düşürilen ýazgyny tap. Bize gerekli deliller şo ýazgyda bar. Tunjaý, men gorkýan. Gorkma, men ýanyňda ahyry. Ähli aladamyzdan bäş-on minutiň içinde dynarys. Ilkinji synanyşykda oňarmadyk. Ýöne bu gezek sypdyrmarys. Bolany. Aýalyň bilen hoşlaş köreken. Ony ahyrky gezek görşüň bolar. Maýyplyk arabasyny getir. Hany bol. Bolsana. Akyllyja bolgun köreken. Tunjaý gorkýan. Dur, ýuwaş bol. Gorkma. Gorkmaly. Men gorkmaly däl. Tunjaý! Tunjaý gorkýan men. Tunjaý! Bolýa, bolýa, haw, bolýa. Tunjaý! Tunjaý gorkýan men. Ýeri sesiň kessene. Tunjaý gorkýan diýen. Sen nirden çykdyň? Sen sen polisiýada dämidiň? Bary gutardy Sibel. Gözel. Kakama näme edýäňiz? Goýber diýýän saňa. Sen näme edýändir öýdýäň? Sen nirä barýaň? Goýber diýýän, goýber. Sen nirä barýaň diýýän. Sen bu gezek halas bolup bilmersiň. Sen näme edýändirin öýdýäň? Sen kime el galdyrýaň, hä? Kime? Kime el galdyrýaň diýýän? Bolany çalt. Bol, bol diýen. Polisiýa, gymyldamaň. Boýun egiň, ýalňyş hereket etmäň. Eliňizi galdyryň, gymyldamaň diýen. Gymyldamaň diýen size. Bu ýazgy biz üçin ýeterlik delil bolar. Geçdigi bolsun. Kakaňyz basym gowlaşar diýip umyt edýän. Sag boluň. Kakajan, ählisi gowy bolar enşalla. Indi seni hiç wagt ýeke goýman. Salyh aga nirä gitdikä? Gözel gyzym bir zat boldumy? Hemme zat gowy boldy ene. Derrew buşlaýyn diýdim. Polisiýa hemmesini alyp gitdi. Eden etmişleriniň jezasyny çekerler indi. Allajana müň şükür. Seni diňläp gowy edipdirin. Taşlap gitmän gowy edipdirin ene. Olara garşy göreşenim gowy bolupdyr. Menem özümden bilip diýmedim gyzym. Maňa-da başgalar duýdurdy. Olardan Alla razy bolsun. Ýöne töwerekde Salyh aga görnenok. Ony tapyp bilmedim. Ony gördüňmi? Salyh agaň nirdedigi wajyp däl. Men saňa näme diýipdim? Allajan söýýän bendesini kynçylykda goýmaz. Hökman Allaňam bir etjegi bardyr diýipdim. Hudaýjana şükür. Ah, balam. Gözel kakasynyň işlerini ýöredip başlady. Azym aga indi ýagşylaşdy. Gowulaşdy. Aýaklary bilen birlikde ýüregem gowulaşdy. Dogduk obasynda gül ýaly mekdep gurdurdy. Obadan şähere gelen talyplaň çykdaýjylarynam öz üstüne aldy. Işçileň okaýan çagalaryna goldaw berdi. Öýüni satdy. Ondan alan puluna haýyr-sogap edaralaryna kömek etdi. Özi nepaga çykdy. Işleriniň başyna Gözel geçip kakasynyň işini öz eline aldy. Siz netije nähili bolandyr öýdýäňiz? Baýlygyň hakyky eýesiniň bardygyny bildi. Garybyň, ejiziňem hakynyň bardygyny gördi. Şeýlelikde, göterip bilmejek ýüküniň azabyndan hem dyndy diýsene. Esasy zat, pany dünýäniň ötegçi malyny Hakyň razylygyny gazanmak üçin sarp edip, ony ebedileşdirdi. Gaty gowy-da. Nähili gowy iş. Gowulygam, gözelligem diňe yhlasyňy gaýgyrmadyk halatyň bolýar. Olar ony dowam etdirip bilerlermi? Alla bilýär. Ýöne gaýraty bolana Alla hemişe keremini kemýän däldir.